Inha bizim bugünkü bäsleşigimiziň ahyrynda hem Balkan vilayetinden gelen bagşy Şamrat Davutow ak ýüzlü maralym aýdym bilen gelipdir. Ak ýüzlü maralym aýdymy Durdubagsydan aýdyp damana ýoluna, ahal ýoluna ussat halifalar Sagy Jebbarowyň, Ural elde Ilyasyň aýtsy dinleýijileriň aňynda galan aýdymlaryň biri. Balkan vilayetinde ussat halifalaryň biri Asyr Mehmet Davutow hem öz boşlu aýratylykda ak ýüzlü maralym aýdym aýtdyr. Inha ata kesbi oğlu halal değildigi Asyr Mehmet Davud halifanyň agtygy Şamrat Davutow öz atasynyň aýdyş uğruna ak ýüzlü maralym aýdym aýdyp berer. Gör bak Şamrat bagşy näme diýerken.
Hey yağda gelen Novruz'da gün hanzar Bollü güller salama gelen kızlar Hey ayıldım maralım Oh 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 oh